Mähriban adamlar! Biziň ýaşaýan dünýämiz millionlarça janly-jandarlar bilen gurşalan. Bu janly-jandarlaryň öz aralarynda Allaň gudraty bilen tertip-düzgün içinde adamlary haýran galdyrjak derejede bir-birlerine goltgy berýändiklerini görýäs. Esasanam adam durmuşynda. Bize berlen borçlaram bu ajaýyp tertip-düzgün içindäki bir synag. Biz öz borjumyzy ýerine ýetirsegem, ýetirmesegem bu tertip-düzgün hiç haçan bozulmaz. Belki biz ynsan bolandygymyz üçin bu synagdan geçmän bileris. Ýöne merhemedi soňsuz bolan Allatagala müňlerçe sebäpler döredip bu ajaýyp tertip-düzgüni goraýandyr. Geliň muňa hemmämiz bilelikde tomaşa edeliň. Torunymyz Seret agtygymyzyň oýunjagy. Ol bu ýere nädip düşüp ýörkä, eý Allajan? Mundan iki ýyl öň bize gelipdiler. Bilelikde tokaýda gezelenç edipdik. Hä, indi ýadyma düşdük. Gaçyrypdyr öýdýän. Tokaýda şeýle bir ylgaýardy welin, bezzady tutup bilemokdym. Ylgap barýarka Atajan iş hiç ýadyndan çykanok. Şeýle bir ylgaýardy welin, söze-de düşünenok, bezzatjyk diýsänim. Wah, balajygym. Aý, balajygym diýsänim. Olar näçe ýyl bäri gelenoklar. Olary şeýle bir küýsedim. Ýer bolýa-da, derrewjik ýygnaşdyraly. Gideli indi. Howa sowap başlady. Men-ä üşäbem başladym. Hawa, gijä-de galdyk. Men entek çorba bişirjekdim. Goý, men özüm äkiderin, goý. O näme diýdiň walla how? Men özüm äkiderin. Onsuzam seň gözüň zordan görýä. Kimiň gözi zordan görýä? Meňmi? Meň gözüm edil bürgüdiňki ýaly. Waý-eý, bolup durşuňa sered-ä. Gaty garradyň, çökdüň indi, aýak üstünde zordan Kim, durýaň. menmi? Men çöküpdirin-ä, men aýak üstünde zordan durýan-a. Garran-a sen, aý, keýwany. Ýöne Sen şonda-da owadan how. Garranam bolsaň gözleň gaty owadan. Sen meň öýümiň bagtysyň, köňlümiň soltanysyň. 40 ýyllap bir ýassykda baş goýan ýoldaşymsyň. Durmuş ýoldaşymsyň. Waý-eý, bolýa-la, bolýa-la, ýör, seresap bol. Sen alada etme, aslynda meňa Çüýrük Osman diýendirler welin, işde çüýrük däldirin. Ol ilden gepidir-dä. Edeniňe bir seretsene, eý, Hudaý! Osman aga! Osman aga! Garaş, men kömek edeýin. Kömek etsene, oglum, gaýrat et. Sag bol, balam, sag bol. Biziň özümiz ýygnarys indi, arkaýyn bolaý. Hany kömek edeýin. Azara galmaly däldiň-dä, balam. Nämäň azary, agam? Taňry ýalkasyn, oglum, Alladan gaýtsyn. Bile ýalkasyn, agam. Tüweleme siziň janyňyza berekella. Iki sany garry bolup şu ýerde günüňizi aýlap ýörüňiz. Agam, näme üçin oba göçüp baraňzok? Ýa-da ogluňyzyň ýanyna şähere göçüp gideňzok, a? Näme üçin? Oglum, bu ýerler biziň ýerimiz. Men şu ýerde doguldym, şu ýerde-de öýlendim. Bütin ömrüm şu ýerde geçdi. Kakamdan miras galan bu öýi, bu ýerleri, bag-bakjalary nädip terk edeýin? Her kim gitse-de, biz iki sany garry bolup şu ýerde ýaşarys. Siziň daşyňyzdan guwanman oturyp bolanok. Ençeme ýyldan bäri bile ýaşaşyp ýördüňiz. Ikiňizem mydama şadyýan, güler ýüzli, ýüzüňiz gülüp dur, mydama şükür edýäňiz. Haýran galýan. Biz bolsa öýde keýwanym bilen mydama şo gohlaşyp ýörüs. Düýn ýene gohlaşdyk. Ýer bolýa-da. Menem şähere baryp gaýtjak. Hä, eger şäherden gerek zadyňyz bolsa, getirip bereýin. Aýdyberiň, näme gerek? Sag bol, oglum, gerek zat ýok. Bolýa-da onda, men gideýin. Sag-aman baryp gel, oglum. Baran keýwan, senem indi peji ýak, men häzir gelýän. Özüňe agram salma, kakasy. Daşarda köp sürme, howa sowaýar. Soň ýaraň azaýmasyn. Bolýa, bolýa. O ýere nädip mündüň? Düşüp bileňokmy? Gorkma, gorkma. Häzir men seni düşüreýin. Bolýa, gygyrma, gygyrma, häzir düşürýän. Gel, gel. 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 Gel, gel. Wah aýagym, wah aýagym, wah, wah aýagym. Wah aýagym, wah aýajygym, eý. Wah. Wah Osman, wah Osman, han dur. Dur. Wah aýagym, eý. Niresi? Wah. Wah şu ýerimi? Wah aýagym, wah. Wah şu ýerimi? Wah nähili ynjyk adam ekeni. Wah eý. Şu gidişine gitse-hä ýumurtgadan doýarys keýwany. Towuklaryň ýagdaýy bu ýyl gaty gowy. Hemmesi ýumurtgalaýar. Tüweleme. Şu ýumurtgalara bir seretsene nähili iri. Çaga ýatyrmy? Bir sagat boldy, ilkagşamdan ýatyp galdy. Daşarda oýnap-oýnap ýadandyr-da. Eje jan, kaka jan. Näme üçin turduň gyzym? Kaka jan, bir zat aýtjak. Aýt hany gyzym. Kaka jan, gaz aldyňmy? Haýyş etýän, menem gaz alasym gelýä. O nämäň gazy gyzym? Sen gazy düýşüňde gördüňmi? Hawa, düýşümde gördüm. Gaty gowy düýş. Apbak gazjagazlar bardy. Şeýle bir owadanja welin. Elbetde alarys. Näme üçin almaly? Her näme-de bolsa ýatagymyz uly, olaň ýumurtgalaram has iri bolýar. Bolýar gyzym, alaly. Hezillikdigini kakam jan. Duruň hany. Ataly gyz bolup bir netijä gelip otyrsyňyz. Menden weli hiç zat soraňzok. Onsuzam towuklara zordan seredýän. Gaza seredip biljek gel. Aý borda, keýwany bary ýok ýekeje gaz näme bor öýdýäň? Ýok ýok gerek däl çagaň her islän zadyny beýdip alyp bolmaz ahyry. Bir gün gaz alasym gelýä diýer, bir gün ördek alasym gelýä diýer, bir gün gaz alarsyň ertir düýeguş diýer. Düýeguşmy? Aý ýok-laý. Gyzym, bar elimden gelýän şu, ejeňi razy edip bilseň-ä ne ýagşy, ýogsa gazy ýatdan çykar. Ejejan, Haýyş edýän, haýyş edýän, ýalbarýan, näme diýseň edeýin, sapaklama taýynlanaýyn, saňa gap-gaçlary ýuwmaga kömek edeýin, öýi mydama men süpüreýin. Bolýa, bolýa, alyň, ýöne özüňiz seredersiňiz. Men oňa goşulman. Ejem jan, hezillikdigini, hezillikdigini. Bolýa, ulagymyz bilen oba gidip gazlary alyp geleris. Gyzym-a. Waý, gowudygyny. Kakasy, seret saňa gyzgynjak çorba getirdim. Hany şundan iç hany. Dur, dur. Nähili? Henizem agyrýarmy? Ýok, ýok. Meň ýagdaýym gowy. Hassahana gidäýmeli eken. Ýok, keýwany. Nämäň hassahanaly? Oňatlaşar. Meň agyrýan ýerim ýok-a. Elimizde-de hiç zat ýok-da. Ne gelýän bar, ne-de gidýän bar. Hassahana giden bolsadyk, aýagyňy bir lukmana görkezen bolsadyk, wah, Alla saklagorsun. Ýok-la how, näme bolar öýdýäň? Men birki günden aýaga galaryn-a. Näçe wagtdan bäri ýatyrsyň? Hany çorbaňy iç. Sowamasyn, içiber. Alybabanyň bir ýatagy bar, ýatagynda gazlary bar. Gak, gak diýip gygyrýarlar. Alybabanyň ýatagy bar. Alybabanyň ýatagynda gazlary bar. Gak, gak diýip gygyrýarlar. Hawa, gak, gak diýip gygyrýarlar. Hemmesem gygyrýarlar. Kaka, ady ýeserje bolsun. Oho, eýýämden adynam tapyp goýduňmy? Ýöne gyzym, sen ony entek göreňogam ahyryn. Ýok, ýok. Bul at göwnümden turanok. Neme bolsun? O neme bolsun, akja bolsun. Ol adam göwnümden turanok. Ol at akja pişiklere gelişýär ahyry. Sen aýtsana kaka ady näme bolsun? Ilki bir ony alaly gyzym. Adyny soň pikirlenäýeris. Bolýamy? Düýşümdäki ýaly bolsun kaka, apbakja ullakan. Diýmek düýşüňde-de gaz görüpsiň-dä. Näme boldy Osman, näme boldy? Näme etdiň Osman? Wah edeniň bar bola. Han dur. Tur ýokary. Wah Allajan. Wah Allah. Gaty agyrýamy? Hiç zat bolmady gerek gyzym? Men oňat kaka. Eý Allajan, indi muňa näme boldy? Kaka. Bir zada boldy öýdýän. Dur men düşüp bir muňa seredeýin. Birden muňa näme boldy hanaý? Heý Allajana, muňa sered-ä. Düşünsem oňararsam welin. Ussa çagyraýaly kaka. Ýoldan geçýänem ýok. Kaka seret, gazlara seret. Eý Allajan. Bu gazyň bu ýerde näme işleri barka? Yzlaryna düşeli kakajan haýyş edýän. Iliň gazynyň yzyna näme üçin düşeli gyzym? Ýür kakajan haýyş edýän. Bolýa welin gyzym, töwerekde hiç hili öý zat görnenok-a. Kimiňkidiginem bilemzok ahyryn. Yzlaryna düşeli kakajan, her näme-de bolsa öýlerine giderler-ä. Ýöne satarmykalar? Satarlar kakajan, satarlar. Yzlaryna düşeli haýyş edýän. Bolýa-da, bu gezegem seň diýeniň bolsun. Gaýytşyn bir ugruny taparys-da. Ýör hany meň gazçy gyzym, ýör hany. Oho, bular näme üçin ikä bölünerkä? Olaň yzyna düşeli kaka. Seret, nirä barýarlar? Bu gazlar bu öýüňki öýdýän. Bize satarlar. Belki. Siz nirelerde aýlanyp ýörsüňiz? Ertirden bäri sizi gözläp ýörün. Geliň hany, giriň ýatagyňyza. Hoş geldiň oglum, giriň. Hoş gördük daýzajan. Ýolda öňümizden çykdylar welin, şu ýere çenli yzlaryna düşüp gaýtdyk. Neme, daýza, biz öýden gaz satyn alaly diýip gaýdypdyk. Bulary görenimizden soň, eger makul görseňiz gazlaryňyzdan satyn almak isleýär. Bahasyna näçe diýýäňiz? Näme diýýäňiz? Daýza? Hä, geliň. Buyurun evladım. Geçiň oglum. Şöyle buyurun. Şerik geçiň. Ah evladım. Wah oglum, seni kim iberdi? Ýolda gazlary gördük-de yzlaryna düşdük. Olaram bizi bu ýere getirdiler. Ine şu taýyk. Men bu gazlary näçe wagtdan bäri satmagy niýet etdim. Ýöne alyjy tapylmady. Çünki ne olary bir ýere äkider ýaly ýagdaýym bar, Ne-de olary satar ýaly birini tapmaga güýjüm ýetýär. Bu ýerden oba-da, şäherem gaty daş. Düýn agşam daňa çenli agladym. Allajan diýdim. Haýyş edýän biri gelip gazlarymy satyn alsyn diýdim. Pula gaty mätäç, gaty gyssagly gerek boldy. Dileglerimiň kabul boljagyny bilýärdim. Sizi meň ýanyma Rebbim iberdi. Siziň derdiňiz näme, daýza jan? Osman! Wah, Osman! Näme boldy, Osman? Han, dur, dur, kömek edeýin, dur! Men kömek edeýin. Dur, daýyjan, howlukma. Aýagyňa näme boldy, daýy? Öňräk ýykylyp aýagyny döwdürdi. Şondan bäri iňläp ýatyşy. Biziň dadymyza ýetişjek hiç kim ýok. Bar gaýgymyz gazlar satyp hassahanaň puluny jemlemekdi, ýöne olam bolmady-da. Ýaşulyny derrew hassahana äkitmek gerek. Beýdip durup bolmaz. Muňa bir serediň ahyry. Gaty çişipdir, Allah saklawwersin. Birden bolmasyz bir zat bolaýsa? Garaşyň. Men häzir ulag getireýin. Äkideris. Wah, Allajan, aljyrap ýatdan çykarypdyryn. Meň ulagymam döw ahyry. Bolýa, bolýa. Men iň gowusy ýoldan bir ulag tutup geleýin. Gyzym, sen şu ýerde garaş. Men häzir gelen, Bolýa, bolýamy? kakajan. Berekella, gyzym. Ýöredi. Ýöredi. Berekella. Indi nähili kakasy? Indi agyranok, oňat. Edil wagtynda ýetişen ekenik. Ýene bir gün gijä galan bolsak erbet bolardy. Lukman şeý diýdi. Hoş geldiň oglum. Hoş gördük daýzajan. Alyň. Näme üçin azara galdyň oglum? Emgek bolup geçsin daýjan. Nähili ýagdaýlaň? Oňat oglum. Allah senden razy bolsun. Senem işiňden alyp galdyk öýdýän. Seňem işiň aladaň bardyr-a. Zyýany ýok. Sen gelmedik bolsaň, başga gelenem bolmazdy. Menem agyrdan ýaňa iňlär ýatardym. Oglum saňa bolan bergimiz nädip bererkä? Ýok-la. Hiç hili bergiňiz ýok. Tersine meň size bergim bar. O nämäň bergisi oglum? Gazlaryňyzy satyn aldym. Ýöne entek puluny berip bilemok ahyry. Ýok oglum, o nämäň puly? Sen bize şunça kömek etdiň. Hassahanaň çykdaýjylaryny berdiň. Bolmaz oglum, gazlaram bizden saňa sowgat bolsun. Ýok, bu bolmaz. Muňa söwda diýerler. Haýyşt edýän. Şu puly alyň. Hany. Hany alsaňyzlaň, alyň, haýyşt edýän, alyň. Ýöne oglum bu gaty köp pul. Meň gazlarymyň bahasynyň iküç esse bahasy bi. Daýza seň gazlaň ýönekeý gazlar däl ahyry. Olar ýol görkezýän akylly gazlar. Olar arzan bahadan alyp bormy? Eger olar bize ýol görkezmedik bolsalar, sizi nädip tapardyk? Ýöne oglum, sen nädip razy edip bileris? Wagtal-wagtal size gyzym bilen myhmançylyga gelesim gelýär. Elbetde, myhman alsaňyz. Ýaňy lukman bilenem gürleşdim. Ertir hassahanadan çykýaňyz. Gözüňiz aýdyň. Sag bol oglum. Maňa indi rugsat beriň. Emgek bolup geçsin. Sag aman bar oglum. Haýyşt edýän, azara galmaň. Bu işiň syry näme kakasy? Meň-ä kelläm bulaşyp gitdi. Hemme zat aç-açan keýwany, ähli zadyň eýesi Allatagala. Gazlary biziň halas bolmagymyza sebäpkär etdi. Pişigem sebäp, gazam. Gazlarymyzyň häzirki bolýan ýerlerinden gaty hoşaldyklaryna ynanýan. Hak islese, her işi aňsat eder. Ýaradan her bir zadyny göz açyp-ýumasy salymda bagyş eder. Zatlary we ähli aýratynlyklary bilen ähli ýaşaýşy ýaradan, islän zadyny käwagt bir güli, käwagt bolsa bir möjejigi sebäp edip ýaradar. Özlerinde akyl, pikir meýilleşdirmek ýaly häsiýetleri görüp bilmejek jandarlarymyz, meselem, gazlar gowulyklara sebäp bolup bilýär ekeni. Ine, şeýle ajaýyp durmuş hekaýatynda şeýle bir ýagdaýa şaýat bolduk.